17 oktyabrda ölen saat 4:10 türkmen migranty şol sanda aktivistler Dardurduly İstanbuldan Türkmenistana deportasiya edildi diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berdi. Maglumaty laýyklykda mundan öň Tuzla deportasiya merkezinde saklanýan 100 töweregi türkmen raýaty 3 awtobus bilen İstanbuldaky türkmen konsullugyna alınıp barylypdyr. Ol ýerde olaryň barmak izleri alınıp Türkmenistana gaýdyp barmak üçin wagtlaýyn pasportlara gol çekdirilipdir hemde deportasiya merkezine uğradylypdyr. Neşriň bellemegine görä 100 adamdan 30 töwereginde dokument bolmandyr galanlaryň pasportlary gutarypdyr we Türkiýede ýaşamagy ýa-da işlemäge ruhsat berýän resmi namalary bolmandyr. Maglumaty görä deportasiya edilenleriň arasynda Serdar Durduliýew hem bolupdyr. Ol viza düzgünni bozanlygy üçin 6 sentýabrda İstanbulda tutsak edilipdi. Türkmenistanyň Kronikasy ozalky maglumatynda Durduliýewiň 15 oktyabrda Tuzla deportasiya merkezine geçirilendigini habar beripdi. Habarda bu adamyň ýakyn wagtda watanyna deportasiya edilip bilinjekdigi we onuň aklawçy soraýandygyny ýazypdy. Maglumaty görä Serdar Durduliýewiň aklawçylarynyň biri 16 oktyabrda akşam onuň ýanyna barmagy inanşypdyr. Ýöne oňa suwut işentek taýyn däl, belki ertir ýa-da ondan soňky gün öz müşterisini görüp biljekdi gaýdylypdyr. Neşir tutsa edilen wagty ýaşama üçin ihtiýarnamasy bolan Durduliýew awatynda kanunyň bozulandygyny belläp, oňa Türkiýede ýaşamaga ruhsatyň ýatyrylmagy barada polisiýa tarapyndan aýdylandygyny, emma bu habaryň adama şahsy ýa-da aklawçynyň üstü bilen ýetirilmelidigini aklawçylara salgylanyp habar berdi. Azatlyk radiosynyň İstanbuldaky çeşmeleri Durduliýewiň ýaşama üçin ihtiýarnamasynyň duýdansyz oňa düşündiriş berilmezden ýatyrlandygyny habar berdiler. Durduliýew bilen tanış çeşmeler onuň Türkiýede galmak üçin ruhsatdan mahrum edilmeginiň we soň deportasiya edilmeginiň sebäbini sosial ulamlarda eden çykyşlary we türkmen hökümetini tanqid etmek bilen baglaşdyrýarlar. Durduliýewiň deportasiya edilmegi Türkmenistanyň raýatlarynyň aklawçylaryň kömeginden mahrum edilip Türkmenistana iýerilmegi bilen bagly wakalaryň ýene biri boldy. Sentýabr aýynda başga bir türkmen migranty Maksat Baýmuradow Türkiýeden deportasiya edildi. Türkmen Helsinki fondunyň maglumatyna görä 31 awgustda tutsak edilen Baýmuradow administrativ suwdyň karary bilen 11 sentýabrda watanyna deportasiya edilipdir. Bu arada onuň aklawçylaryna 19 sentýabrda habar berilipdir. Türkmen Helsinki fondy Baýmuradowyň aklawçylarynyň ençemedek eden resmi ýüzlenmelerine jogap alyp bilmänligini we 8 sentýabrda aklawçylaryň deportasiya merkezinde Baýmuradowy baryp görendiklerini hemde onuň vizasynyň bekanun ýatyrylmagyndan şikaýet edip deportasiya edilmeginiň öňüni almak üçin ähli resmi namalary dolduranlygyny belläp geçýär. Türkiýede tutsak edilen Türkmenistanyň ýene bir raýaty Ferhat Meýmanguliýewiň ykbaly nämälim galýar. Ol may aýynda tutsak edilenden soň İstanbulyň Tuzla etrafyndaky deportasiya merkezine iýerilipdi we şondan bäri onuň ykbaly belli däl. Ferhat Durduliýew ady bilen çykyş eden YouTube blogçysy Türkmenistanyň häkimetlerine garşy tanqidi çykyşlary bilen tanalýar. Bu aralykda Tomsoň ortalarynda Türkiýede daşar ýurtlara garşy görülýän edilmedik reýtler başlandy. Soňky aýlarda birnäçe müň türkmen raýaty watanyna deportasiya edildi. Lewap vilayetinde Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan ýaşaýyş durumunu almak isleýänleriň köpelendigini syňlasa bolýar. Munyň bilen bagly şu günlerde Sewitiň viza we terjimeçilik merkezlerinde Green Card lotereýasy üçin anketa doldurtmak isleýän adamlar gözgörteli artdy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18 oktyabrda Sewitden maglumat berdi. Türkmenabad şäherindäki viza we terjimeçilik merkezlerine ýüzlenip ingliz dilindäki anketany doldurtmak isleýän adam juda köp. Olaryň arasynda erkekler we zenanlar bar. Ýöne umuman alanyňda erkekleriň sanynyň has köpdigini syňlasa bolýar diýip habarçymyz bellidi. ABC-nyň hökümeti Türkmenistanda halk içinde ýaşyl kart lotereýasy diýilen programma arkaly beýleki ýurtlaryň raýatlaryna Amerikan ýaşaýyş durumunu almak mümkinçiligini döredýär. Ýylda bir gedek gurnulýan diversifikasiýa utuşlaryna gatnaşyjylar ingliz dilindäki ýörite anketany online görnüşde doldurup iýerýärler. İngliz dilini gowy bilmeýän ýa-da ingliz diliniň derejesi pes bolan köp adam anketalary doldurmak üçin viza we terjimeçilik merkezleriniň hyzmatlaryndan peýdalanýar. Raýatlar öz ýany bilen biometriki pasportyny, suratyny eltýär. Şeýle-de şol merkezlerde anketadaky sorawlara jogap ýazdyrdyp, olary doldurýarlar we hataba goýdurýarlar. Raýatlaryň her biri bu hyzmat üçin 300 manat töleýär. Anketalary doldurup bermek hyzmaty noýabryň 5-ne çenli dowam edýär.
diýip habarçymyz bellidi. Onuň tasdiklamagyna görä Green Card lotereýasyna isleg bildirýän raýatlaryň köpelmegine ykdysady kynçylyklar we işsizlik bilen bir hatarda lotereýanyň soňky netijeleriniň eglan edilmeginiň ýa-da utuş gadanan türkmenleriň arasynda sewit ilatynyň köp bolmagy hem täsir edipdir. Bu agyr ykdysady we durmuş şertlerinden çykalygy gözleýän raýatlar üçin umyt döretdi. Adamlar daş töweregindäki tanışlarynyň utuş gadanandygyny eşiden soň bu umydyň hasyl bolmak ähtimallygynyň ýokardygyna göz ýetirip başladylar diýip anketa doldurtmak üçin Wiza merkezine baran bir türkmen awatly anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. ABŞ-nyň döwlet departamentiniň saýtyna görä lotereýanyň soňky netijeleri şöyle utuş gadanan türkmen raýatlarynyň sanynyň mundan 8 ýyl ozalkysy bilen deňeşdirilende azyndan 14 esse artandygyny görkezýär. Green Card lotereýasynda ýeňiş gadanan türkmenistanlylaryň sany 2016-njy ýylda 91, 2017-nji ýylda 306, 2018-nji ýylda 258, 2019-njy ýylda 515, 2020-nji ýylda 870, 2021-nji ýylda 745, 2022-nji ýylda 555 adama deň boldy. 2023-nji ýylda bolsa bu görkeziji 1313 adama barabar boldy. Bu geçen ýylyň netijeleri bilen deňeşdirilende 2 hisseden hem köpdür. 5 ýyl mundan ozal ulanylmagy berilen Türkmenabad halkary Howam mendeli içerki gatnawlar bilen bir hatarda üssaşyr halkary uçurlara tehnik hyzmat ediş mümkinçiliklerini hödürleýän mahaly Henidem gonalgylaryň golaýyndaky ýangıç öpçünçilik beketleriniň işe girdilmegine garaşýar. Türkmen medeniýeti Gürjistanyň Geoski Airlines aviakompaniýasynyň ýük uçurunun 13-nji oktýabrda Türkmenabad halkary Howam mendeline ilkinji ýük uçuşyny amala aşyrynyny habar berdi. Adatlyk radiosynyň çeşmeleri bu uçurun Pekinden gelip gonanlygyny hem-de tehnik hyzmatlar we uçur ýangıjy bilen öpçün edilenligini aýdýarlar. Ýöne Howam mendeliniň hünärmenleri 2018-nji ýylda ulanylmagy berilen täze aeroportuň uçurlary niýetlenen ýangıç beketiniň henidem dolu işe girdilmänligini, uçurlara zerur bolan ýangıjyň henidem täze Howam mendelinden 28 kilometr töwerege aradaşlykda ýerleşýän Kön aeroportdan daşalýanlygyny aýdýarlar. Döwlet medeniýeti mundan ozal täze Howam mendeliniň işe girdilmegini Türkmenistanyň beýik ýüpek ýolunyň esasy ulaw geçelgileriniň birine öwrülmegini nobatdaky mysal hökmüni mahabatlandyrypdy. Adatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Türkmenabad Howam mendeliniň heni tamamlanmadyk ýangıç öpçünçilik tesgatynyň töweregindäki meseleleri bir ýyldan gowrak wagt bäri gozgap gelýärler. Ýeri transport tesgatynyň gurulşyk işlerini ýerli Günnowda Husut kompaniýasy ýerine ýetirdi. Adatlyk radiosynyň çeşmeleri täze Howam mendeline halkara ýük ulaglaryna tehnik hyzmat bermegin hemde uçur ýangıjy bilen öpçün etmegin häzirki şertlerde kynçylyk töredýänligini aýdýarlar. Uçuşyň öňü tyrasyna uçurlary ýangıj goýulýar. Türkmenabad halkara Howam mendeliniň hünärmenlerine görä uçuş gonuş zowlaklarynyň golaýyna ýangıj beketleri gurulup bu beketlerden uçur gonulgatyny çeni ýeriň aşagyndan ýangıç geçirici turbalar çekilipdir. Ýöne beketden turbalary ýangıç ýeberýän basyş nasoslary oturdurmanlar. Şonuň üçin uçurlara zerur bolan ýangıç heregedigine ýangıç daşaýjy ýük ulaglary arkaly onlarça kilometr uzaklykda ýerleşýän Kön aeroportdan daşalýar. Ýük uçurlary has köp ýangıç talap edýär. Ýangıç daşaýjy ýük ulaglary täze aeroporta bir näçe gedek gatnamaly bolýar. Şeýlelikde wagty çäkli bolan uçurlara teknik taýdan hyzmat etmek üçin zerur bolan wagt hem uzaýar. Uçurlar aeroportdaky beketler arkaly ýangıç bilen öpçün edilse has howpsuz bolýar. Diýip Adatlyk radiosynyň halkary Howam mendelinäki çeşmeler aýdýar. Günnowda Husut kärhanasy 2021-nji ýylyň tomtuny Kerki halkary Howam mendeliniň gurulşygyny tamamlap, munyň ýa-da Jebel aeroportunyň gurulşygyna girişdi. Ýöne Türkmenabad aeroportunyň ýangıç nasoslary heniz gurnalmaýar. Adatlygyň çeşmeleri bu nasoslaryň bahasynyň gymmatlygyny we daşary ýurt döwletlerinden satyn alınmalygyny aýdýarlar. Mailnama laýyklykda ilki başda heniz işe girdirmedik ýangıç beketlerini halkary Howam mendeliniň 2 ýyllyk kepillik möhletiniň dowamyny gurnamak gödegine tutulupdyr. Ýöne aradan 5 ýyl geçenligine garamazdan Howam mendeliniň ýangıç beketleri täze nasoslary garaşýar. Türkmenabad halkary Howam mendeliniň gurulşygy ilki başda 2013-nji ýylda Ukrainanyň Altkom kompaniýasyna onanyldy. Şol ýylyň fevralyna Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Ukrainanyň şol wagtky prezidenti Viktor Yanukovych bilen bilelikde Türkmenabad halkary Howam mendeliniň düýbüni tutmak dabarasyna gatnaşdy. Ýöne soňra bu desganyň gurulşyk işleri ýerli kärhana geçirildi. Türkmenistanyň hökümeti täze transport desgalarynyň ýurdy möhüm halkary ulaw geçilgesini öwrýänligini aýdýar. Ýöne Türkmenistanyň ulmagy berilýän täze desgalar köplenç dolu kuwatyna ulanylmaýar. Üstesine özüniň dünýäde we sewitde möhüm ulaw üstaşlar geçilgesini öwrülendigini, hem-de açyk kapylar siýasatyny alyp barýanlygyny aýdýan Türkmenistan ýapyklykda we halkara arenasyna öz-özüni üdüňleşdirmekde tanalýar.